Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Hemmeňizi toýly gününe hoş gördük. Nuriyatçan bagtly boldy. Ömrüňizde gozun janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun, elimde amaçla joga toýdyk gelmek hemmemize nesip etsin. Hemmeniň öýüne ýene bir gezek şular ýaly bagty toý dileýän. Indi bolsa owadan aýdymly tanysarlary ýürüýte siz mehribanlar üçin dowam edýäs. Hemme jemgyýet tans edýäs. Şowgulaýdym. İndim dereye taş bulamadım. İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Aman melekem kavur balıkları. Aman melekem kavur balıkları. Akşama getireceğim arkadaşları. Akşama getireceğim arkadaşları. Kendime göre eş bulamadım. Aman melekem kavur balıkları. Aman melekem kavur balıkları. Akşama getireceğim arkadaşları. Akşama getireceğim arkadaşları. Nuriyatçan bagtly bolan goşagyň agyny ýaşa. Owadan ýaşa. Spasibo!